Samba we Sevuş sambası boýunça Indoneziýada geçirilen dünýä çempionatyna türkmen türgenleri ýeňişlerini bayram etdiler. Awraýla bayraq orunyna geçirilen dünýä bäsleşigine türkmen türgenleri jemi 8 medal kazanmak başardylar. Olaryň 2 altyn, 3 kümüş, 3 bolsa birinji medallardyr. Has takygy bu bäsleşikde 71 kilogram agram derejesine çykyş eden Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Aslam Hemraýew birinji orna we altyn medala munasip boldy. Mundan başga da paýtatymyzdaky 69-109-njy harby bölüminiň eskeri Alihan Aýdagduýew 58 kilogram agramda birinji orny we altyn medali eýledi. Şeýlede Awraýla bayraq orunyna geçirilen ýarışda Türkmenistan Sewoş Moto Milli Federasiýasynyň türgenleri hemde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Resul Jebraýelow 64, Iqbal Saparow 50, Merikberdi Begiýew 88 kilogram agramlarda ikinji orny we kümüş medallary eýleme başardylar. Şeýlede halkara ýarışynda Türkmenistanyň Sewoş Moto Milli Federasiýasynyň türgeni İlşad Döwranow 58, Aşgabat şäheriniň 105-nji orta mekdebiniň okuwçysy Ana Muhammedow 64 hemde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Mehriwan Perwanowa 59 kilogram agramlarda 3-nji orna we 1-nji medallara munasip bolmak başardylar.